Salam gadyrdan iýilleşlem we mähriban imanlaky doganlam. Dogurluk ýoly gepleşimizde hoş geldiňiz. Biz siziň bilen geçen gepleşimizde mukaddes ýazgylardan İsa Mesihiň Resulü Pawlusyň Rimlere hatyny öwrenmäge başlapdyk. Bu gepleşimizde hem biz Rimlere hatyň 4-nji babyndan öwrenmege dowam ederiz. Geçen gepleşimizde biz 1-nji babda Hudaýyň İsa Mesih baradaky hoş habarynyň Hudaýyň bizi halas etmek güýjüdigini aýdyp, şeýle diýendigini öwrenipdik. Ol ýerde şeýle diýär: Men bu hoş habary wagt etmekden utanmaýaryn. Sebäbi ol Hudaýyň güýjüdir. Hudaý bu hoş habar arkaly her bir iman edeni, ilki bilen Ýahudlary, soňra Yahudy dälleri halas edýär. Hoş habar Hudaýyň adamlary aklaýandygyny aýan edýär. Ol iman edýänleri, hawa diňe iman edýänleri aklaýar. Çünki mukaddes ýazgylarda dogruçul iman bilen ýaşar diýip ýazylgydyr. Ýene de 1-nji babda Yahudy dininde bolmadyklaryň hem günah edip Hudaýyň hökmüne sezewardygyny we İsa Mesihsiz olarda hem aklanma ýokdugyny ýazgylarda öwrenipdik. 2-nji babda bolsa diňe bir başga Yahudy dinine degişli bolanlar günäli bolman, hatda Hudaýyň halky diýip at alan, Musa arkaly Hudaýyň mukaddes kanunlaryna eýe bolan Yahudy halkyndan bolanlaryň hem günah astyndadygyny we günäleri üçin Hudaýyň adyl hökmü astyndadygyny aýdyp şeýle diýýändigini öwrenipdik. Sen özüňe berilen kanuna buýsansaň da, onu bozup Hudaýyň adyna ysnat getirýärsiň. Şoňa görä de mukaddes ýazgylarda Hudaýyň ady başga milletleriň arasynda siz zerarly harlanýar diýip ýazylanlar. 3-nji bab bolsa hemmeleriň günärligini aýdyp bu pikiri jemleýär we soňra Hudaýyň bu insanlaryň çykgynsyz ýagdaýyndan çıkalgany İsa Mesihde üpçün edendigini bize ýatladyk geçýär. Ol ayatlarda bize şeýle diýilýär: Onu näme? Biz Yahudylar beýleki milletlerden artykmy? Asla artyk däldiris. Yahudylaryň da başga milletleriň de günäniň tutsaglygindadygy barada öň aýdypdyk ahyryň. Ýöne inni Hudaý aklanmanyň kanuna dahylsyz ýoluny görkezdi. Bu ýol barada Tewrat we peýgamberleriň ýazgylary hem şaýatlyk edýär. İsa Mesihe iman edýänleriň ählisi Hudaýyň huzuryna aklanýandyrlar. Adamlaryň arasynda hiç bir park ýokdur. Sebäbi hemmeleri günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular. Ýöne olar Hudaýyň merhemeti arkaly aklandylar. İsa Mesih arkaly günäleriniň jezasyndan azad edildiler. Hudaý öz adalatyny görkezmek üçin İsa Mesihi iýerip, onuň dökülen gany arkaly iman edýänleri özü bilen ýaraşdyrdy. Hudaý ozalky döwürde edilen günälere geçirimlik etdi. Indi bolsa İsa Mesihe iman edýän herkesi aklaýar. Şeýdip, ol özüniň adalatlydygyny subut edýär. Bu sebäpden hiç kimne gutuluşy özü gazanar ýaly hiç bir zady ýok. Hatda Yahudylar hem özlerine berilen kanun bilen aýratyn Hudaýyň halky diýen atlary bilen hem günälerinden aklanyp bilmediler. Diňe Hudaýyň özüniň göklerden iýerip üpçün eden halaskary İsa Mesihe iman arkaly ähli adamlar aklanýarlar. İman etmek, inanmak diýilende näme düşünilýär? Hudaýa inanmak ýa-da kimdir birine inanmak nähili bolýar? Anam bu kimdir biriniň beren wadasyny, beren sözüni berja etjegine dolu bil bağlamagy aňladyp bilýär. Şeýle misaly göz öňüne getirip görüň. Misal üçin bir beýiklikden
çağı kakasının eline özünü oklajak bolsa, onu kakasının onu tutacakdığına, inanmağına bu iman meňleşdir. Ya da başga bir misaly alyp görelim. Ýolagçylar bir uçara münseler, şol uçarın howada uçup yere gaçman, olaryň isleýän şäherine alyp barjagyna inanýanlar. Eger inanmasa, ol uçara münmezdiler. Anamyň uly ýa-da keçidigi wajyp däldir. Esasy zat, anamyň esasyna kimiň duranlygydyr. Mukaddes ýazgylarda anam barada Ýewreýleriň haty 11-nji babyna şeýle diýilýär. İman umid edýän zatlarymyza bil baglamak we görmeýän zatlarymyza inanmakdyr. Ata-babalarymyz iman arkaly Hudaýy hoşnut etdiler. Biz älim jahanyň Hudaýyň buyrugy bilen yaradylandygyna, şeýle hem görünýän zatlaryň görünmeýän zatlardan dörendigine iman arkaly düşünýäris. Biziň imanymyzyň esasyna söz ýa-da wada beripde wadasyny berja edip bilmeýän ýa-da sözünü berja etmäge güýji ýa-da ýagdaý etmeýän bir insan durmaýarda, ähli zada güýji etýän, gudraty güýçli Hudaý duranlar. Älim jahany yaradan, ata-babalarymyz Adam ata we Hawa enäni yaradan, odaldan bugüne çenli, özünün barlygyny, güýjüni, akyldarlygyny, ajaýyplygyny aýan edip gelen we ähli wadalaryny berja edip, özünün anamdarlygyny suwut eden hak Rabbimiz bize özüni aýan edenler. Ve biz ona iman etmeliyiz. Resul Paulus İsa Mesihiň hoş habarynyň manysyny we maksadyny düşündirmegi 4-nji babda şeýle hak Hudaýa iman eden iman gahrymanlarynyň biri Ibrahim peýgamberiň taryhy bilen dowam edýär. Bilşimiz ýaly köp halklaryň arasyna Alaytada esasy bir Hudaýa iman edýänini tasdiklayan dinler bolan Yahudi, Mesihilik we İslam dinine erýänler arasyna Ibrahim atamyzyň taryhy giňlen ýaýranlar. Ol baradaky durly rowayatlary belki siziň hem käbireňiz eşidensiňiz. Ibrahim peýgamberiň durmuşy baradaky esasy taryhy ýazgylar Tövrat kitabynda ýazylyp beýan edilenler. Hudaý Ibrahimy ata-baba ýurdundan çagyryp, oňa beren wadalary barada Tövrat şeýle diýär. Reb Ibrahima şeýle diýdi: öz ýurduňy, kowmdaşlaryňy we ataňyň hojalygyny taşlada meniň sana görkezjek ülkäme git. Senden beýik millet ýaradyp, men seni ýalkaryn. Adyňy arşa götererin. Başgalar sen arkaly ýalkanarlar. Bir-birlerine pata bererler. Seni ýalkany ýalkaryn. Seni näletleni de näletlärin. Yer yüzündäki ähli milletler sen arkaly pata alarlar. Ibrahim Rabbiň aýdyşy ýaly ýola düşdi. Ibrahim peýgamber Hudaýyň bu sözlerine inandy we şonuň üçin hem ähli zady Rabbiň aýdyşy ýaly etdi. Ibrahimyň durmuşuna Hudaýyň beren wadalary şo wada berjaý bolmady. Ibrahim uzak wagtyň dowamyna olar üçin garaşmaly boldy. Ol wadalaryň käbirini öz gözü bilen görmedi. Emma şonu hem olaryň wagty gelip, Hudaýyň bellen wagtyna berjaý boljagyna inandy. Ibrahim hem ine şol imany onu günählerinden tämirläp, Hudaýyň öňüne dogry hasaplamagyna getirdi. Ýazgy bu barada şeýle diýär: ýokarda aýdylanlary nazara alyp, atamyz Ibrahim bawatda näme aýdyp bileris? Eger Ibrahim Hudaýyň nazaryna ýaxşy işleri arkaly aklanan bolsa, onu dogrudan-da öňüp bilerdi. Emma Hudaýyň öňünde däl. Çünki mukaddes ýazgyda Ibrahim Hudaýa iman etdi we Hudaý onu dogry hasaplady diýip ýazylgydyr. Haýsydyr bir iş edýän adam öz çeken zähmeti üçin hak alýandyr. Bu peşkeş däldir.
Emma günahkärleri aklayan Hudaýa iman edýän adam hiç iş etmese de iman edýänligi üçin Hudaýyň huzuruna aklanýanlar. Ibrahim'in doğru hasaplanmagy, haçanda Ibrahim'in Hudaýyň Ibrahim'in ayaly Saradan doğuljak ogluny berjekdigine olan wadasyna anananna bolup geçdi. Ibrahim gaty garrydy. Ýagny 100 ýaşlaryna ýetip barýardy. Ayaly hem 90 ýaş töwereklerinde. Ibrahim'in anamy onu soňra wadalary alan hökmünni ýaşamaga alyp bardy. Ol wadalar almak üçin ilki bilen bir dogry iş etmedi. Gurbanlyk bermedi. Ýa-da başga bir kanunyň talap eden zatlaryny berja etmedi. Hatta Ibrahim'in Hudaý tarapyndan saýlanyp wadalaryna eýe bolan biri diginiň tassyklamasy hökmünde sünnetlenmek däbi hem Ibrahim'a soňra berilipdi. Hudaý Ibrahim'a wadalaryny dogry hasaplanyp aklanmagyny we bereketlerini ona hiç iş etmän wagtynda sowgat hökmünde berdi. Muňa meňdeşlikde biziň her birimiziň günahlarymyzdan aklanmagymyz we Hudaýyň bereketlerine eýe bolmagymyz bize bagly bolman diňe Hudaýyň merhemetine, rehim şefagatyna we söýgüsine baglydyr. Ine bulara ananan adam Hudaýyň ýanyna dogry saýlar. Ýazgy bu arada şeýle diýip tassyklaýar. Ine ýagşy işleri etmese de Hudaý tarapyndan aklanan adamy Dawud hem bagtyar saýyp şeýle diýär. Ýazygy bagyşlanan, günäsi örtülen adam nähili bagtly. Rep tarapyndan 70'i hasaba alınmayan adam nähili bagtly. Hakykatdan hem bulara iman edip eýe bolan adam bagtlydyr. Ýöne elbetde henizem dinlere ananýan adamlar bu batlylyga dini däpleri berja etseň ýa-da sünnetli bolup Ibrahim'in nesillerinin dininde bolsaň diýip bilerseň diýip ananýarlar. Ýazgy bu arada şeýle diýip düşündirýär. Eýsem bu batyarlyk dine sünnetlere değişlimidir. Ýa-da sünnetsizlere hem değişlimike. Odal aýdyşymy diýäli. Hudaý Ibrahim'in imanı üçin onu dogry hasaplady. Eger şeýle bolsa haçan dogruçul hasaplady? Sünnetlenmänkämi? Ýa-da sünnetlenenden soň? Ýok, soň däl, öň dogruçul hasaplady. Ibrahim sünnetlenmänkä iman etdi. Sünneti bolsa iman arkaly alan aklanmasynyň möhürü hökmünde kabul etdi. Şeýdip Ibrahim sünnetsizlikde iman edip dogruçul hasaplanan her bir adamyň atasy boldy. Şeýle de atamyz Ibrahim sünnetlilerin hem atasıdır. Ýöne şeýle sünnetlilerin imany Ibrahim'in sünnetlenmeden odal iman edişi ýaly bolmalydyr. Bu okanlarymyz arkaly Hudaý bize onuň bize aklap dogry hasaplamagy we onuň wadalaryna we bereketlerine eýe bolmagymyz sünnetlenme arkaly ýa-da başga bir dini däp desurlary berja etmek arkaly bolmajakdygyny bize öwredýär. Bugünler hem adamlar nähildir bir dinine, nähildir bir halka değişlidigine, ýa-da taryhda galdyran ýyzyna, ýa-da bugünkü günlerde hem gazanan nähildir bir üstünlügüne, güýjüne, akyldarlygyna, bilimine bil baglap magtanmak isleýärler we bular arkaly Hudaýy hoşnut etmäge çalışýarlar. Emma mukaddes ýazgylar muny hiç kimiň başarmajakdygyna aýdyp, ine şeýle diýär. Indi magtanara tutarlygymyz galdymy? Asla galan nädir? Bu haýsy kanunyna görä şeýle boldy? Parzlary berja edilmeli kanunyna görämi? Ýok. İman kanunyna görä şeýle boldy. Biz adamyň kanuny berja etmek arkaly däl, iman arkaly aklanýandygyny notaýarys. Eýsem Hudaý dine ýahudlaryň Hudaýymy? Ol başga milletleriň hem Hudaýy dälmi eýsem?
Elbette, ol başga milletleriň hem Hudaýy. Sebäbi ýeke-täk Hudaý bardyr. Ol sünnetliler de, sünnetsizleri de iman arkaly aklayanlar. Biz käwagt imanly bolup da, kanun işlerini berjay edendigimiz üçin öňüme gowurýarys. Hatta İsa Mesih'teki hoş havara iman edip de, bu wagtky imanymyza değişli bolan däp desurlary berjay etmekde, ýa-da gowy işler etmekde, hatta doga dilek edişleri bilen, ýa-da Mesih'e değişlidik üçin özüne verilen ruhu sowgatlary, ýa-da hyzmat etmek üçin berilen ruhu wezifelere eýedik üçin matanyp, has üstünlüklüdigi bilen öwnýänler, ýa-da başgalary bular esasyna hökm edýänler hemma, ýa-da imanly bolup da, bu dünýäde gazanan nähildir bir at awraýy, ýa-da baýlygy, ýeniçen zatlar ýa-da geden ýerleri bilen matanyp, başgalary bular esasyna özlerinden pes görmäge çalışýanlar bar. Ýöne bizim üçin iň beýik sowgat İsa Mesih Rabbimiz halaskarymyzdyr. Ve onnaky günälerimizden aklanmagymyz, dogrulugymyz ve ähli ruhu bereketlerimizdir. Ve biz bulary öz gazananlarymyz bilen gazanmadyk. Bulara iman arkaly eýe bolan bolsak ve hatta bu dünýäde hem eýe bolan bar zatlarymyz hem Hudaýyň bize beren sowgaty bolsa, onda bu zatlar bilen näme üçin matanjak bolýarys? Ýa-da başgalary näme sebäpden hökm edýäris? Adamlaryň biri-birleriniň öňünde matanyp, övünüp, özlerini beýik, başgalary pes görmegi, ýa-da dürli ýagdaýlar üçin hökm etmegi, insan tekebbirligi bilen Hudaýyň İsa Mesih'teki hoş hawarynyň düýp manysyna we maksadyna düşünmeýändiklerindendir. Rimlerdäki ýygnakda hem muňa meňdeş dawalar bolandygy üçin Resul Paulus Ibrahimyň anamy we ona berilen wadalar we bereketleriň näme esaslanýandygyny jik-mejik düşündirmek arkaly olara Mesih'teki hoş hawary düşündiripdir. Ýazgy şeýle dowam edýär. Hudaý Ibrahima we onuň nesline dünýäni miras vermege wada berdi. Bu wada Ibrahima Musanyň kanunyny berjay edendigi üçin däl, iman edip Hudaýyň nazaryna dogruçul hasaplanandygy üçin berildi. Çünki Musanyň kanunyny berjay edýänler dünýäni miras aljak bolsalar, onda iman ähmiýetini ýitirerdi. Wadanyň bahasy bolsa kör köpük bolardy. Sebäbi bu kanunyň bozulmagy Hudaýy gazaplandyrýar. Emma kanunyň bolmadyk ýerine kanuny bozmaklyk da ýokdur. Şoňa görä-de berilen wadany iman arkaly alyp bolýanlar. Wada merhemetli peşeş bolup, Ibrahimyň tutuş nesline, diňe Musanyň kanunyna eýe bolanlara däl, eýsem Ibrahim ýaly iman edýänleriň baryna degişlidir. Mukaddes ýazgyda Hudaýyň Ibrahima "Seni köp milletleriň atasy etdim" diýip ýazylyşy ýaly, Ibrahim Hudaýyň nazaryna ählimiziň atamyzyr. Sebäbi ol merhumlary diýildiýän we ozal bolmadyk zatlary bar edýän Hudaýa iman etdi. Ibrahima Hudaýyň beren wadalarynyň esasysy bolan ähli milletleriň ruhu taýdan bereketlenmegidir. Ýagny her bir insanyň milletine, dinine we nähilligine seretmezden Ibrahimyň iman eden hak Hudaýyny tanap, iman etmekleri üçin berilen ähli wadalary İsa Mesih arkaly biziň her birimize hem degişli bolandygydyr. Hudaý Ibrahima "Seniň san sajaksız nesliň bolar" diýip aýdypdy. Şonuň üçin Ibrahim köp milletleriň atasy bolmaga hiç umidynyň galmandygyna garamazdan imany sebäpli umytdan düşmedi. Ol ýaşynyň ýüze golaýlap bilinne kuwwatynyň galmandygyna, Saranyň önelgesizligine garamazdan imanyna gowşamady. Hudaýyň beren wadasyna şüphelenip imansyzlyk etmedi. Tersine imanyna berkep Hudaýy şöhratlandyrdy. Ol Hudaýyň öz beren wadasyna çapyljakdygyna
dolu inanny. Ine şeýle iman üçin Hudaý ony dogry hasaplady. Mähruwan imany doganlar. Biziň her birimiz hem Abrahamyň ananyşy ýaly Hudaýyň İsa Mesih'te wada berenlerine ananmallarys. Ve her gün hem İsa Mesih'teki hemme wadalar, bereketler, güç ve merhemet esasyna ýaşamallarys. Abraham özüniň garrydygyna, aýalynyň hem önelgesizdigine seretmezden Hudaýyň wadalarına şüphe etmedi. Her bir ýagdaýynda Hudaýa bil baglady. İmanyna berk durdy. Netijede Hudaýyň adyny şöhratlandyrdy. Biz hem nähil ýagdaýda dygymyza seretmezden şüphelenip imansyzlyk etmelidirler. Çünki Hudaý anamlardır. Ol özüniň anamdarlygyny öwran suwd edenler. Bizde Hudaýyň biziň üçin niyetini ve maksadynyň gowlugyna ve anamdarlygyna şüphe etmäge esas ýokdur. Çünki Hudaý asyrlar boýu anamdarlygyny, gowlugyny iman edenleriň durmuşyna aýan edip gelenler. Ve bizden öň ýaşap geçen näçe iman gahrymanlarynyň şaýatlygy bar. Ve Rabbimiz İsa Mesihiň durmuşy, ölümi ve ölümden direlmegi ve onuň biziň kalbymyzda mukaddes ruhu arkaly ýaşamagy bizde bardyr. Eger bulary ýatlasak ve bular hakynda oýlansak, onda ruhtan düşmeriz. Şüphe içinde galmarys. Tersine imanymyzda berkep ösüp bileriz. Bu sebäpden ýazgylaryň Ýewrelere hat bölüminde Hudaý bize ine şeýle diýip aýdýar. Bizi şeýle köp şaýatlaryň gurşaýanlygy üçin päsgelçilik dörediýän her hili ýükü we boynumuzdan ýapyşýan günäleri taşlalyňna öňümizde duran ýaryşda sabrlylyk bilen algalyň. Gelin, gözümüzü imanymyzyň gözbaşy we kämilleşdiricisi İsa dikeliň. Ol gelecekteki şatlyga gowuşmak üçin maskaraçylygy hiç saýdy. Haştaky ölüme döz geldi we Hudaýyň taýtynyň sagyna oturdy. Siz arıp ruhtan düşmedi ýaly. İsa hakda pikir edin. Ol günäliler tarapyndan köp eziýet çekip hemmesine çydady. Abrahamna bizde bar olan şaýatlyklaryň köpüsi ýokdy. Onda biziň elimizde bar olan Hudaýyň eden ajaýyp işleri baradaky tarihi faktlardan dolu olan mukaddes ýazgylar hem ýokdy. Abraham Rebleriň Rebbi İsa Mesihiň yer ýüzünde ýaşap, günäler üçin ölümini we ölümden direlişini we göklere gudratyna göterilişini biziň ýaly eşitmänli. Emma şonna hem iman arkaly Hudaýa bil baglady. We onuň gelecekde etjek işlerini uzaktan iman gözleri bilen gördü. Ine şeýle iman üçin Hudaý ony dogry hasaplady. Bu sözler diňe Abraham'a degişli däldir. Bu bize, ýagny Rabbimiz İsa Mesihi ölümden direlden Hudaýa iman edip, dogruçul hasaplanýanlara hem degişlidir. İsa Mesih biziň günälerimiz üçin ölüme tawşyrylyp, Hudaýyň nazaryna aklanylmagymyz üçin direldildi. Her bir insanyň günäliginden aklanjak yeketek iman vardır. Bu hem Hudaýyň İsa Mesih baradaky hoş habaryna bolan anamdyr. Abrahamyň aklanyp Hudaýyň öňünde dogry hasaplanyşy ýaly. Bugün hem İsa Mesihiň göklerden gelen Rebdigine, günälerimiz üçin janyny gurban eden, mukaddes ganyny döken halasgärdigine we ölümden ýene-de direlenligine iman edenleriň her biri Hudaý tarapyndan dogry hasaplanyp aklanar. Gadyrdan illeşim. Sen özüňiň cehennemden halas etjek ine Hudaýyň bu hoş habaryna, ýagny İsa Mesihe, halasgäriň we Rabbiň hökmüne iman etmek isleýär misin? Men bu gepleşmede ine bu ayat bilen jemlemek isleýärin. Ýazygy bagyşlanan
Günäsi örtülen adam nähili batly. Reb tarapyndan etmişi hasaba alınmayan, ruhuna hile yok adam nähili batly. Amin. Adamlar İsa Mesih'in ýygyna ermäge taýýar olanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesih'i öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime kulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilek arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýyzyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadynda sakla. Ähli ýytyar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.